iki sanlı yaşlı opozisyonerleri yere bulat taşladılar da. Şu arada eğer cevap verildiyseniz, cevap vermek isteyeniniz olsa, söz aytmak isteyeniniz olsa, pajalasyna. Kısa aydın da şu yaşlılara. Yok devletin içinde. Devlet kuruturupsuz. Bize issa degemiz yok. E-devlet mi, M-devlet mi? E-devlet oňarjak bolsa Türkmenistan'a gidip oňarym. Menimçe maraýlykdygy olaryň maksady halk del, watan del, halk diýen zat kellesinde yok. Olaryň öz nemesi, öz problemasy, öz behdikleri var. Şoň üçin hereket etýär. Şoň üçin hem halky böljek bolýarlar. Olara diňe wezipe bererek edip bilse o wezipe oturjak. Bolmasa da öz adamyny goýmak kellesinde, başka kellesinde yok. Halk ya watan diýip nem üçin sebebi näse oglanlarymyz Amerika'da miting oldu. Ya sadece Türkiye'de näse miting ettiler. Yurdun içinde olanlar tutuldu, bäde tutuldu. Şoň ýazat bolýar, biriniň adyny tutmuş olar. Hiç kaçyň adyny tutmaýar. Eger şolaryň özlerini goldasaňa, sen Türkmen olara gerek. Eger şolary goldamasaň, sen Türkmen hem de hiç kime gerek hem de adyny tutmaýarlar. Salam vatandaşlar. Şutaýda mende Halmurad aga bilen Sapar aga ýüzlenjek bolýan. Halmurad aga, Sapar aga kritikaňyzy goýun. Köp wagtdan bäri çykyşlaryňyzy seredip gelip oturýarsyň. Häli bugün hem seredýäs. Gatdy görmän Halmurad aga. Ýöne aýtýan sözleriňizi birazrak analiz edip halka ýetirseňiz, has yerlikli bolarmyka diýip men düşünýän. Netije çykararsynız diýip umyt etýän. Biz şu toparın içinden çıkan adamlar. Biz olan gatkep pohlarını bilýäs ýöne bir ýyl bäri sezimiz çıkarmanýar ýöne. Çadyktan çykdy da olar. Hemme adam samsykdyň özleri akylly. Bolýa. Onam kabul edeli. Şoň ýaly akylly bolsaňyz, 30 ýylam şu syýasatyň içinde bolsaňyz, näme üçin şu neçen töwereňizde adam ýişirilmediňiz? Ýişedilen ok. Sebäbi bolan derdi halk del. Türkmen aýdýar, küýküýüni gawurdy da dördiýär. Bular näşun ýaly? Ýani dirilişmi biri aýdyp otur da biz bolmasak siz kim diýär. Bu adamlar o suwuna getiren bizim özümüz, biz halk etdik şunu. Şol halkyň sesi diýip reklamyny YouTube'un adyny goýdular. O taýgam halk onanyp ýüzüni ýapyp çykyş etdi, öz sesini berdi. Ine biz insan işini etdik. Olam şu kanalla goýuldy. Yani halk şeyde ondan ne bular? Yani onam gadanlar. İş eden halk onam gadan onam bular. İnnem açık yüzler ortaya çıkıyor.